Türmen saklayanlarda yara var mı? Burada? Yok, yara yok. Dubinka o diye orada. Yara yok. Taşını saklayanlarda da yok mu? Etkerlerde de. Taşı saklayanlarda da, taşı dekle ba. Şu girecek yerinde dur yerden onun hem de yaralı. Urban su yağdı ne eyle o sizin o oğlunuzda. Yerde mi? Yo. Su kovi. Onu derdi. Ekrançılığı yetiye de mi yeterli? Assalamu alaikum. Selamünaleyküm ve aleykümselam. Celila, boğum sesim nahil boğ geliyor mu? Celila sesim geliyor şu an. Geliyor. O demedim mi? Go. Özün nahili. Şükrallahı. Babiller. Yakir Allah deyip. Biz indi ne Gurvan ağa bilen gürleşýäs da bir hepdeden äri. Ama bize nemeler Ayet şey deyip Kur'an'a deyip. Türkmenistan'daky. Yo, beter beğendim. O yetişýär. Okey. Ama Bir biz şey indi tirip karalı böyle ne yapıp dursan da o da iyi değiller. biz hazır näçe sany o jemläp bilsek, şu nemäni Türkmenistanyň türmelerinde yatıp çıkıp başından geçirenleri, gürrüm berýänleri gat go peýdasy diýjek. Şonuň üçin Celila kany Wagt o da kömür ýatsay, o sen adamı yatýr da belli. Belki olara bir kömür diýersin. Celila şunu aýdan Anladım. soň Niye mesela aýsam garal. O nädip tutuldun ine başta? O näme sebäp bilen tutuldun? Ondan soň içinde nämeler boldy? Ýoşluk bilen nämetmän? O gürrüm bersen. Ýem belli şu narkotik bilen basylada. Amyň başyndan aýsak mene şu birinji ýaky suudundan başlamalylar. Hiç il adalet ýok da suudunda da. Bizim özümizde de bir näse tanaň şeýle sepläp goýberdiler da şolaň hiç il bir günäsi ýok. Taramyzakdym. Gören adamyz der. Son näme o ýaky granitde tutdular da biri. Şolar bilen bir düşmançylyk bolmuşdyk. Menen o Şarlawukdan 2 dogam bardy, Osman, Mowlam. Şolarda men ömrümde gören adamdan däl. Düşmanlar bolmy, düşmançylyklar bolmy aralarynda. Şolarda anlaşmat häzir de ýatýarlar şola aňyrda. Bilýän 25 ýyl suwda bolup, sola galyp ýatýarlar şeýle. Näme getirdiler, goýdular, tanıýam, tanamak. Tanıýan nidaýt. Şunu ondan mehen türmen içinden aýsaň näme bir çeti aşlyk. Bir kidlap näme diýene bir döwüm çörege mesen näme zar bolup galyp Allahdan bir ölüm dilerdik bilýärmi? Mesen bir ýekije gezek bir garnymyz doýur. Mesen ýekije gezek garnymyz doýur da janymyzy ala diýerdik. Näme şu aşlyk zyzdalmaýar da? Ýok. Hiç ile ýerler ýok aňyrda. Kilometreli gaýnadyp suwda. O suwlaryna garny doýaýam näme? Ýanyna onu amorlar geler. Şunu ýary näme bir Bu narkotik meselesi tökmetmi te o taýda? Hawa. Näme sebäp bilen ine Türkmenistana serhede? Yani näme? Aw eşdik, gaz etdik bilýärmi? Aw üçin. Aw. O şeretdeki ýaklary tutdular da biri. Onun biri vurup zalip meselem şu zatlar başımda okladılar da. Ömür yanımda cehennem. Ol Şarlawuk diýen owasyny bilýän, Garagazyň ýanyndan. Şeýle näme 2 dogan bar. Barny meter şola ýanyp dädirem şola otyrlar da aňarda. Boşanaklar şola. Mine oturdum. Diýäňiz diýip aldylar olara.
Olary diýen bileleşip bir zatlar etjek boldunuz diýip aldylarmy? Hawa. Mesela siz şular tanıýanyňyz, söýlen hawa narkotik işleşýäňiz. Öýleri ýazdylar, öýleri düzdüler. Hawa. O suutda da aýtdyma. O Suudiýe işi yok. O zatda bir işi yok Suudiýe. Aýtdym şular bir güne. Hawa hiç bir tanışlamyz da yok, tanamakdym. Yo işi yok olabilen ara. Şolar Yazı, pozu, 25 ýyl. Entegem türmede şol iki dogan. Oturýarlar şu wagt. Ýani Bekdaşda ýani o Satrumekleň arynda oturýarlar. Şu Nolberde gulluk etdiler. Näme şu sebäp bilen olary bilekdir, biz bayramala geçirdiler. Indi ýene bir zat sorajak. Awa geçende ýanyňyzda ýara näme bir zat barmy-ty? Ýani bahana tapyp biljekleri bir zat barmy-ty? Bahana ýakyn ýa-ni ýani aw tüpeňle de olardan bir bahana da boljak diýer. Olar rosgotlylar olar. Düşündim. Doğru bir şey bahana da bolup biljek. Olaryň kumyty? Yo, şu öz aw yaragym da. Siz öz ýaramyz. Awa. Düşündim. Soň näçe ýyl berdiler? 25 ýyl berdiler. 5 ýyl şu kriti sistemede oturduk da. 5 ýyl şondan eltdiler. O Krasnovarda eltdiler. Krasnovarda näme 3 ýyldan agrak bolamyzda beýlene ýykyp ýymyrdylar. Soň owada nefe geçdik. Näçinji Ne owada nefe? Jelil ağa näçinji ýyl tutulanyň aýtman geçdim ýa. Ben 2004'te bastıladı meni. 2004. yıl. 2004. yıl şeyle men basıldım. Yani neyme gelmiş ma 3 yıl oldu. 15 yıl sonra oturup kayıttım da şeyle. Rahat yok yerden de hiç yıl günahı 15 yıl ömrümüz gitti de sonuçta. Soň ine türmäniň içindäki o durmuş ýaşaýyş barada köpräk gurulmaly. Türmäň için neyme? Her tarafından ayıtsan sen neyme? Ağaçlyk üstünde ýa-ki içiniň işgärleri eziyet da urup ýenjip söýüp. Sansasyň bäri bir şuma diýişiň agyrýar, ýekellen agyrýar, bir sansata çyksak ýok da şol atlar. Näme 5 manat pulun bolsa bitýär şol atlar. Ýok-da ýok da. Bar pulun bolsa ýaşaýyşyň bar da sen pulun bolsa. Bu owadan depede näçinji blokda ýatyrdylar, tutdular. Men 8-nji blokda boldum da owadan depede 8-nji blokda 2 ýyldan agrak boldum da şeýle. Kimler var 8-nji blokda? Haýsy jenaýat diýip hasaplanýar? Instanslar da daşar ýurtlary 8-nji blokda saklaýardylar. Instanslar şol öz başyna da. Türkmenistanyň öz yerlisi bilen hiç näme ýokmudy aratmaşyňyz? Beýle biz olabilen näme bir görüşip bir sansatsa bir atda da bir görüşip biläýmek gara. Beýle biz olabilen bir hiç ýyl ýanamyz ýokdy da. Öz başymyz saklaýardylar. Olabilen bile oturup bilmedik. Ýöne Krasnovarda bir berdi işdi berdi Muhammed diýip bir bayram alçy bir türkmen oğlan bardy ki ýarymyzda. O da şeýle tubik ölüp galla, pahyr gary oğlan da zat ýok diýdiler. O näme sebäpden? Ýene O näme sebäpden tutupdyr? O me näme ben yüzü bir otyrt da. Adam ölüp gelipdir. Adam öldürdi diýdiler. Şu sebäp bilen gelip ýanymyzda otyry edeni işdi däle başga biri oraya öldürüyor, min başına oklayar da. Başka birinin edin. Garip oğlun ney, garrıma, ecesi vade bir. Yılla bir gedek, gelir gelmez. Ölüp kallar son içinde. Şu başka biri diýileni kimken o eden? Başka biri et yedi min başına oklayar da. Şu adyny aýdýarmy şu başka biri diýip adyn? Şuma şu kellendi yok, aýtýar gurrunmaýar ki ben Hudaý. Bayram alın, yaş oğlun da berdim Muhammed deyip
Ay şol 2005-2006 ýyllar aýrylar şey ýok topak yer. Tubikdi da. On ne arayıp balnisa'da gitmediler da hiç gözlemediler hem pulunda bolmasa sen şuma balnisa'ya gitsek bolsaň 1000 den agrak pul bermeliler $1000'dan. Pulun bolsa gitýän. Pul bolmasa ýok da olatlar. Ay şol ýetin tüme bar pulla. Soň näçerek adam ölýärdi? Köpmü ölýän adam? Ay tom sayıları hep de 3-4 adam ýoly aýrylýar da. Hawa kızgın wagtda kän bolýardy ölüm ýetip. Hem hiç ýyllap ýokdy içinde bir bir teňe kamera sistemi de içinde bir ventilatör da ýok, kondisyoner ýok, hiç ýyl bir hawa degip edip. Onunla çyýgylyp da o da deňiziň garasy köp oğlanlar tubik tutup, tubik tutýardy köp oğlanlar. Tubikden aýrylan köp bolýar tom daýlary. Özüm de şeýle tutdum ha tubik. $1000'dan eýrak pul berip, aňaryk mara geçdik. Marda bir 6 aýal bolup, pulun güýjüne de dikelip aýaga alyp gaýtdy. Diýip aýtdylarmy mara geçeniňiziň sebebi? Şu pulun bolsa sen ganimet bolsa ýaşap bilýän da. Pulun bolmasa sen ölseň de sen belli itdip aýyp tutýan ýok. Soň odan depedemi mardan soň? Yo bir Krasnovat'tan belek mara geçtim de. Soň onam mardan soň belek oda nefe geçtim. 2 ýyldan agrak belli oda nefede bolduk. Onun bayramaly. Bayramalyny näme? 10 ýyl olay oturup boşak gaýtdym da. Indi bir zat sorajak şu türmeleriň hemmejesinde de nahar bir görünüşlümi? Nahar ki sen men ýer nahar ýok da o türmelerine. Şol kelem köpden şu kelem zady men gaýnatyp berýärler, turşy kelem da ip bolmaýar da ony bir alyp boljak diýerler. Çörek diýseň ýok, 7 adamyň bir bokonka çörek berýärler, onda olala urşardy. Aç da. Aç da. Bu hemme türmelerde de şol bir zat ha? Hemme şeýle tafawut ýok, hemme şeýle ki açlyk ki. At ýok ýere. Soň şu taýda Daşyndan götüripmen. soň şu taýda ine uryan nemeleriň atlary barmy? Bar. Sen şol atlaram bir Belli. aýdyp bersen. Mesela nemi o Şeyh Murat bari. O pırtta o dörne bileka Şeyh Murat. O prol işledi. Son Türkmenistan monçe şol nasali o prolum ne şol dinne. Ay günne barda başımızda. Günne bir gara pesinden bir 10 15 sene sen dubinka e-mailler şondan. Ay da her çıksak da prol kasksak. Näme prolka näme işiň bar? Eki işiň barmy? Tutar urur. Gelýär de gel çıksın diye çıksak gelýäňde. Yeni urup başlar. Yemenin bani mesele olsa. Çok tersine. Tapýa da özüne göre sebäp tapýa da. Sebäp tapýa özüne göre. Soň başga ol ýanky Şeyh Murat diýilene nereli bu? Aşgabatdan ýöne asly Daşoğlu näme şoň? Asly Daşoğlu şol Şeyh Muradyň. Wat Nasaly Provolwiçliyem näme şol? 2000 ay şu wagtyny ses haýmalym näme şol? Sözülerek mi hadiyen? Ya şu wagtda şu wagtyny 50'den agrak ýaş bolmaly ki şoň. Ýaşy. On bir dogon şol atylşykdyr, ölüm näme? Şu Aşgabatda. Dogon mi dogon oluny?
Ajdarın Gurrun bilen şeýle onam Ajdarın döwründe bilmedim şoňa zawaniýe berip geçirdiler da ýa dinine nasal ýok boldular şo Türkmenistan boýunça. Biz şäherjegde ýatykap geldiler şol komissiýa bolup. Aha. Sonra da gelip bir ýeňtäbir şapbaz gurup galdy da Komisyon. ädir de boşanýar diýip. Bat da şu bizim başymyzda. Özde komissiýa. Sen derdiň aýtmal oňa. Aha. Sapara soraňyz barmy bir? Foro näçinji ýyllar ýanky ýylyny aýdanokda. Onuň ýylyny aýtman soň 2004-nji ýylda o tutulupdyr. Ha. Ya soň ýanky nemelerini hem ýyllaryny aýtsaň näçinji ýylda bayram ala geçdiň? O taýdan näçinji ýylda o Aýsy geçdiň? eşitilmedi. Yani internet gitdi. Ha, 2004-nji ýylda men zada bardım da, yani Krasnovada. 2007-de oda nefret edim men. 2007'de o da nepet. Ya şu eşeýem. Hawa eşdilýär şu. 2007-nji ýyl oda nefret edim. Aa, 2007 7-nji oda nefret edim men. Şu at gelýärmi sesim? Ýok. Aa, şu wagt gelip dur. Şu oda nefret asylşan wagtlar da. Birinji, ikinji tapgar bolup bardyk bir şeyler. Şu bizden ödenli yankılar yatıyırdı. O teröristi bir 7. bloktum. Neymiş olar sapkı yazılar o Vahabiler vardı. Biz varamızda 7. blokta yatıyırdı sonra. Kimler vardı? Atlar bilinýärmi 7-nji blokda yatanlarym? Şolong birisi bilen bir hatalşýardyk da bir yanak bady. Daşowly atma kellem. Yok soň ben. Ýöne şo Şeyh Muratdan bilen bile tutulupdyr da şola. Şo ben Hudaý Otuzuk mu? Hawa. Beýmurat Otuzuk. Hawa. Şo ben Hudaý şol. Näme diýip hatalşýar? Ýek ýarym bir hatalşýar. Soň onu diýemi bilip wagt etdiler da ýa. Reşken onu galaý zat çüýlep, o bilen hatalşyp bolmaz da. Ay o benneler yaman gynardylar ki olary. Gurrun berert da ýani oturan kameralary mesen patolog mesen näme hilmişdi. 1 metrden eýrek diýe-de bir eňilip göremeli ýa-da sinne. Dikeler ýanak bir näýek däl ýa-da beýik bolmady. Sözüne hatynda ýalar da şo pahyr. Dikelip gezip bolanok diye ha? Hawa. Aýjy 1 metrden eýrek bolmaly. Beýikli oturan ýerleri. Ýöwetin goýup otursaň da aňardan gelýär bolmaly için işgärler gelip urup genjip ýören. Şo bökürülüp ýörep içinde gara şunu ýalar da hatynda. Başka nämeler? Bir gezek ýarymyzda şo sansat. Gawat gelle ol ýaşuly ýanky ahun maza daşowly. Ýazyk döwrüne basylypdy da. Ady näme kan o ahunun? O ay şunu ýazygyň ýanyna bir zady çykarp diýdir men berdi kakdy biz görüp onu telewizorda. Ahun. burada qady. Ay mene dogry kelle biraz näwetdi belli şol Hamid kellemde galmaýanyrda agyr gulle geçipdir. Biraz kellerini zor çıkdır. Yatlap bilemek, yatışlığın biraz ne edipdir. Şo bende de bar da şol tubik tutup içerilat yok da. Sansası olurlar şoňa garap bir döwüm çörek ýene bir açyk garaz bir ýerine onu ýetýär. Kömek berip. Var da şol zat yok ýere diýip. Başka kimler? Onu öz faykasından üzüştürüp berýärdir de.
Alo. Sesim geliyor mu? Indi geldi Ha, sesinde. başka kimler vardı 7. blokta? Yedincide şu başlayan Wahabiler da attır bart da şolar. Wahabi deyip basıptırlarını kimler bilemek. Mene doğrusu ne aramızda açırak da onunla reşken tutup bir haberlaşar yanak bir hiç ilon yanak yoktu yol. Şu yankı yaşlı bilen yöne hatalıştıkta bir neçe gedekten yan kayıt yanım solara daha soğulu. Mava. Şu kanalar da hayır. Şu näme zatlar gürrüň berýärdik Celil abi ýadyňa düşürüp bilseň. Köp Ay zat şulan edip ediyedinin ladından kala öýlerine ekler sana edip berýärmişler ýerine ben haber gelýär bunun bolla. Şu zatlardan hani gurrun berip şu hayır. öňküneme durmuş Ey barada sonunda niye önümüzden beri hal kararken ne bilmezdik de bu zanında mirarda belli. Açtın, imlasın gelenar. Bu dünya ağzın dönsün senin işin yok da sebep özün aç. Özün aç. Yeri lat yok ha Allah'tan sen dileyen bir karnın doydun. Bir dövüm çörek. Sana bir ne mi diyeyin la? Taptırana şodan la. Taptırmayadı. Ay ne çoğulur men bilýän açlykdan arasy açlykdan öldü şeýle. Men bilýän nagmat diýip adı bir owan oglun. O atlar bilseň ýaşlaryny bol. Ýakynda nagmat. Owan oglunna şol açlykdan öldü şo men. Toşny bilýän hiç tat ýokdy, doýurup bolmady, zat ýok. Ölüp gitdi. Şonu bilýän Näçe ýaşlar? hiç il ketel ýoksun. Git şol. Niye şöyle bir gelýärler, ýankylar kamisa ýene rahat diýende gelirler, sene bir gowy bir eşik bererler, giydirirler, seni belerler, gidende sen öwürüp alýarlar. Näme? Bardat gowy görünmeli la. Gowy görünmeli. Gitti bolly, gelakyn turuňla koy, çykaryň. Ber hem zatdyr al. Bu kamis. Sen ýa-Allah sistemi şo ýa guruluş şeýle ha aňaryň. Düşündüm. Aňaryň guruluş şeýle. Celil ağa, sesim azırak, giçirek var yani olmalı sana. Şondan sözümüz karşıya kâvat. Şu komisya diýileni nireden gelýär bu komisya? Komisya nireden gelýärdi? Aşgabatdan mı gelýär? Komisya mi? Hawa. Ya da şary ýurtdan. Hawa, Aşgabat. Yo, başka yurtdan yol vermeýärler ki. Başka ýerde yol vermeýärler. Men görmedim men daşar ýurdun adamlaryny. Mesen at gelýär de biziň pasolumuz gelerdi. İran pasol gelerdi ýylmyzdan. Onun içinin işgärleri gelip ýalbarýarlar da. Bäri mesen ýamanlamaň. Her zat gowy diýip aýdyň. Yamanlasaňyz mesen geleňizde ýene urorskizi. As koýar, ýenjer, şunu ýaly gepler de. Şonu aýdan adamyň ady barmy bilýärmi? Yo aýdyp bolanakdy. Beýlemi? Kim aýtdy ine? Ýa-ni Şeyh Murat. Şol adam hen opurtda iş şodi. Mesen Orazip rejimlik bady diýerdi gepleri. Nirel bu? Orazip rejimlik bady kelim hagedip aýt şo gepi. Ondan aňarda kakty bolup geçdi. Bayramalla kakty. Mesen ol toýlyp hazaynmat da. Toýly Aşgabaty hazayn. Olar gelerdi mescidiň içindekileri ýenjerdi.
Mescidin içinde giyce adamlar Kur'an okuyup otyr. Gelip yenjer şolary. Şu wagt mescidde siki işleýänmi? Çykyna koy, urup yenjip oralary. Mescitte şo iş edýärler, ha? Awam el mescidin içinde etýän ulan şol. Mescidde bilen ha. Hazayn ýerine näme bolýar? Türmäň derek nemesimi ýa-da Şöyle bolup geçen latlar da şularňyzda, ýani toýulýanym, azaýyn soň işden çykardylar, bilmedim bir daha da bolur şol. Hudaý tutdy da şonu. Celila. Ya Awa. toylu hazyayyn diýeniň türbäniň nemesimi näme zadyň hazyaýyny bu? Awa, türmen hazaýyny bayramalla. Ha bayram aldı. Ha ine sen şo Awa bayramalla ha. bolan wakanyň ýerini wagtyna bile aýtsaň has näme boljak da bu zat izarlanjak zatlar. Şonuň üçin soraýar sona. İzarlanjak sen baştan geçirenlerini yeri we wagty bolma. İnşallah. Bolman gurrun bersen kan peýdasy bolan o. Ine ýa-ni men bolar. mescid Bayram Alynyň türmesinde var. Odan depede var mı misal üçin mescid? Odan lepeden näme? Bizim başymyzyň Izrail şu ýa Şeyh Murat, mene şondan başga adamdy görmedim. Näme şu bizim bolýan blogumuz wagtda 8-nji blog. Soň o pury ýa Şeyh Murat şu jogap berdi bizim bolýan bolakimde blogumuzda. Şeyh Murat. Şondan başga adam näme ýa Oraz wady rejimlik. Olap şu odan depede. Başymyzyň beli. Owadan nepedi. Dawa. Başymyzyň beli sot da. O bize bir tüýsü bolupdy, käbir olarlar gije ýatanda şu düýşüni dany girer da ýa-ki. O pur Şeyh Murat. Şunu ýarak men olarlar izet berýärdi. Soňňky bayram Bir ala. korkunçdy da, korkunçdy. Bayram ala geçeli. Celila. Toylu diýdim de. Türmen hazaýynlar başlykdy. Aha. Nireli bu? O başlyk. Nireli bu? Nireli bu? Aşgabatly asly. Aha. Aşgabatly şöyle ýaşlykda oturýam şol şu Aşgabatyň töreginde şu Aşgabatdan da şol. Türkmene däl ol, Kürtdi. Ha. Milleti. Mhm. Kürtdi. Türkmende arasy Türkmen däl. Türkmen bolsa bir mescide girmeler de näme bolsa da. Mescide girmeler de. O mesciddekileri vurup yenjip. Soň başga Yani- bir köşük bir waka var. Celila aýt. Aňyrda näme bayram alan aýsam ýa-ki Nygmat bady atryat näme? Benim öýüne aýaly bilen gurşup gelse, ýa köçede maşinde ölýär da. Gelip oğlulary gyssap, urup, yenjip, şolardan pul çykarýar eder. Şolardan bir sebäp tapardy, zalyatry ýatjak. Tasyň olkon, ýa sakkalyň olkon. Sebäp tapardy öýse. Ara 5 manat pul gazanmaly. Nygmat diýip, men atryat diýip, şu inostranslaryň atryatyn şol. O nireli? O nireldi? Ol marly. Maryň ölüne oturýardy Nygmat. Familiýasy barmy bunyň? Oň familiýasy men şuma tamydym diýip kellemdi ýok şolaň. Men orty aýtýana men ýatkeşlik galmandyr mende. Düşnükli. Elle. Şu Nawruz köçdi da aňyrda zor düşdi kelle. o Celila seniň bilen ýene-däm bir neme edeli, bir gürleşeli arkançylykda bir Bolly her atsan ýaşsaňyz men bar. nemäne ine şunuň ýaly edip alyp barmalda. O haçan boldy? Men kelle bir ýady düşýär. At
yani familya zatlar men ýazyp goýarym men. Bor. Kellemi giyirse. Bor. Aha. Aa. Men ökmen ýene habarlaşar. Bolýa, Jelila habarlaşarsa sen Sen yankı Türkmenistan'ın geografiýasyny, yankı türmelin geografiýasyny o bilmeýän soň o sen özüň barışýanda. Kıyın eme. Mescit, odan depede mescit var mı kendi? Ya orada nefedim mescit nämişler. Hayran aldım sonra görüp tursam. Burada aňyrda ýatarlan köpden dilleri var ha. Türmen dilleri. Türmen içinde ullanýan diller vardı. Hazayn diýesi, hazayn diýdi. Moş eşitdenlerdir. Türmen içinde başga hazayn diýilýär. Türmen başlygyna hazayn diýilýär. Hazayn meden nahara balanda diýilýär türmen içinde. Öz ullanýan dilleri vardı şonda. Paýka. Mesela çörükler diýmese paýka diýilýär. Şu normaga paýka diýilýär. Türmen içinde ullanýan sözler de bu şolary öwrentirler de. Hazayn diýmek başlyk diýmek türmen. Eýesi diýmek manysynda da ol. Dünýä bu duýýandyr da özlerine. Yani Şeyh Murat yani şöyle uça opera oluyor işte diye. Petrak opera oluyor. Odan nefede. Ya. Naçarnik opera öyle arazi. Bir de orun masarda ikinci adam opera. Ondan ol ajdorun devrine Şeyh Murat'ın doğanı sonra öllü. Atılışıklı. Onun zıvaniyetini kaldırıp Türkmenistan boyunca dinini operun başlık et koydular. Şeyh Murat'ı. Düşündürebildin mi? Zıvaniyetini kaldırdılar. Doğanı ölün için şöyle bir zay verdiler. Padark edip aşağı attı. Bey getirdi. Ondan sonra kamisi oldu. Türmeler aylanırdı Şeyh Murat. Şu täze gelen devrinde Şeyh Murat şoň içinde karmoşgara ait açıklar aylanıp berip de karşı gerekmi, soğan gerekmi, tek gerekmi. Sırayla satıp berip de içinde şu Şeyh Murat. Onun için son şeydi götürülüp Türkmenistan boyunca operun başlığı oldu. Jelil'in 3-4'ünden gelecek değil, bäri geleni gowguluş durarım. Onda şon ýaly bolsa has bol. 3-4'ünden işim var diye şonu geleni bärdim ýakyna gowguluş. Owa şon ýaly bolsa has bol. Adam keň ölýän bolmaly diýerler-de. Bu nahara adam çydamala dälýärdi. O berýän naharlaryny. O da hem adam ağaçtan kadar ölüyor da. Elinden geliyor adam yok. Yüzün bir saati diyetiyor. Ben dinleyen adamım yok. Hem ben yorup yine şu pulu var ya. Pulun o zaten şeyin içinde yaşayış var. Pulun olmazsa ağaçtan ölüp gitmeliler. Şu pulu var ya. Ben de şu köp de adam şahit sattım da şey. Diýir alacak bolsa, oğullar taklacak bol. Gatkän adam bitirdim. Bir giden yerler bardy şey. Hakym pagerden ýetir. Hemme zat gaýermiş. Hemme türmer şu çykdyjy boldy. 17 ýyl. Doğulluğundan men marda satan mülklerimi sany ýok. Ýaşyl pagerim hakym gara ýagdaý gowutdy. Yer ýurt kän hemme satyp sördüm. Bir sat kalmady. Bunlar şu daşary ýurtly bolsa 25 ýyldan az beren oklar öýdýän. 25 ýyl, 23 ýyl. 23 ýyl. Şu köpürek tagaryalyk diýip demedýän bolmalylar. Bular hemmesiniň arkasynda ýani ykdysady neme barda? O girdesi barda. No. Ademle krediye koyanım diýen. Bu vermeýärler. No. Öyle iş yerlerini ölleri üpçün ediyor şeydi. Diniş pulda her hareketine pul verip badiye gitken bir interes zat. Şunu onu badiye denler. Tavuk aşağı gelip burada.
Çok kadın yap koyuyor. 10 manat berden kadın atışıyor. Yokta savuklu düşmen yoğurt kayken. O bir bahatı var. Şimdi 15 bin 20 düşük olan 20 manat 11 bahatı var. Şunun baniyadan kamera bariyacı gitçiğine için yenilmeyecek olan 20 manat bahatı var. Hem bir adam bahatı vardı. Şunu töremeden daha yok. Hiç lan. Kadın toğmakta savuklu daşı kırandın yemeğin daşında da kadın toğunu yapıp koyuyor. Aşağıya başlık savuk düşüp ona akıyor. Pulumdan töreden kadın toğu açıyor. Yok, iyiden ödü verdi. Pulumu da olsa beri yaşın yılcak toğu düşüyor. Olmadı, yoğurt kayıtmalı. Başka yoğurum yok. O pul nirek gidiyor? Hazayne diyem, nirek gidiyor o pul? Bu yemin ne olmadı var. Hadi yani. Payla niyedi. Hasta oyun bir yemedi var. Girdisi var. Depenken bir girdisi var. Operlın bir girdisi var. Hançalın bir girdisi var. Ne payla şeyler olur bilemem. Her gayrın böyle girdisi yetipti. Iskıratma içinde, ıskıratın içinde matrat, purustuyum, garatağım ve kırtağımda. En kadar vardı. Ne bir çıkmadan sonra çağırıyan geriye bir palatezden şeylecek, kırlap yırtıp değilim. 2 yıllar oldu bir palatezi ver. 25 man ya 10 man pahatı vardı. Eşiğimiz bir kırtağımda atıyor, 10 man. Ne mi alacaklarına pul vermediler. Yoksa ıskıratı bah oldu sonra. Maşin bah oldu. Vermeyelim, öldü. Kurwan ne o tiyyalak içinde tutsa olmadı. Olur iyisi de olmalı, az ölmeli. Provokasyon çıkacak var arada bir yarıda demarayın ya. O kamera İsa tok vardı. Çıktıktan bariye, badan bariye, çıktıktan gittiğin bir yenecek getiriyor. Onun görüyorum hani normal adamla gepleşip 10 man bir şey, tayak bir vurma gayret ediyor. Onu 15-20 man verdi bize iş mi yok. Onu 15-20 man verden tayak yemiyor dedi bu. Bariye arada vardı. Anladı. Yine kadın durdu, gözlep durdu. Şöyle girip bir aylanın iyiliğini gitti. Bir arası vardı demeyin 10 man 20 man versen şöyle yarın tasarruf taklıyor. Yok havadan demancaktı olsa pul söylemeliler. Gözde uğraştı hem de pul veren. Hem de pul yetiştirip orada. Kurwan bir daha sorayım senden. Şu Avrupalı milletlerden var mı oturan? Daşarı yurtların arasında. Ya ben de Kamarowski'ni gördüm ben. O da oturmadı. Bakım çıktı bu 3 ayın içinde, 4 ayın içinde çıktı. Çıktı. Ondan sonra Çeçen'den 3 adam vardı. Türk'ten şu tiyatroda koşan 25 sancıda 9 adam vardı. Özbekistan'dan bir adam vardı. Yok, Avrupa'dan yani. Kurwan ben forum'u düşünmedim. Neyimiz İngiliz o Amerikan başka milletten Müslüman değil milletten adam var mıydı? Yok. Bu ben göremem. O 7 yılın demesini görmedim. Yok ben kalat gelemem. Görmedim. Ona ne bu da bir soru alamatta. Ha olur cinayet eden o. Pulun bolmasa yaşayış kıyınmış onun için. Kaça kıyın yaşayış. Hem de satın almamış. Ara savanım satın almalıyım. Bu bahaniye düşük olan pul vermeli. Yencilmete kodan pul. Yıldızı düşük olan pul. Üstüne oyunda da adamcak kodan pul. Yok öyle paykan, öyle hakkın da şu. Normal vermem şöyle. Yani verene. Neyse Kurwan men sorumu yine düşünmedim. Üns vermedik. Üns ver. Men senden bir daha soruyan şuna cevap verecek ol. O Müslüman değil milletten şu türmüde oturan var mı? Neyimiz İngiliz ya yine şuna mendir. Ors. Yok ben göremem. Ana. Onun bu sebebi olmalı. Bizim Türkmen hiç vakit bir büyüklük fikir edip bile nokta. Bizim demediğimiz bu türmeye girmediğim jurnalak. Düşünüyorum Kurwan derdi. Bir mesele var, bizim bedbahtçılığımın büyüğü var, kökü var. Şunu edecek oluyoruz.
Ne için bir şeyle bir bedbaht millet. Bunun sebebi olmalı. O yank cellatlar, doğduğun cellatlara bular. O sizem çok doğduğun nemesi, şayatları olup dursun şu an. Yönü bir kâbir sinet melde atma da. Bu Müslüman adam deyip o adama değil ya da. Jellem. O bu da atlan hem meceni edip görelim şu Müslüman adamlar. Şonçu soruyan içinde Müslüman neyli var mı deyip soruyan yok diye. Müslüman neyli adamlar bunu yaraklat eden okmuşsun. Ben şu talak demedip seyredip bir fikir eder yala edecek olayan adamları. Bu düğünde ne yatır? Bu düğünde cehalet yatır, cahillik yatır, soğutsuzluk yatır. Soğutsuzluk kaptalan vahşiçiliktir. O başka hiç demesi yoktur. Namaz okuyalım düzeltip olayanlardır. Mescidi düzeltip olayanlardır. Vaaz verven düzeltip olayanlardır. O adam bilgili olmalı. Düşünceli olmalı. Ahli yurdu türme yurduları. Onun sizin şu an ne Türkmenistan ata vatanınızda yalak bir vatan olmalı. Siz için. O serhet olmalı aslında. Rahat geçip gelip görmeli. O doğunun onun arasında serhetin hem için koyacak. O serhet koyduğunuz cenayet adallı mı? Zaten köpölöndür. O bir yere de düşmançılık tohmatılandır ara. Sen 17 yıl oturup şu tayda sövgü göremediğini biliyen emin. Yani sebepler şu atları düzeltmesem şu nemede yani etrafta diyen ya da bölgede bir normal durmuş grup bulunmakta. Bu saatleri düşünen son grup oluyor da. Bulmadı birinde ölüp gören demek millet bulmalı. O da büyük milletlara yani aydın atları var da milletimizin, yani Türkmen'in ya da İranlı'nın ya da Oğan'ın şu tayda ne ona komünizm dediler, sosyalizm. O plansız sosyalizm var. Bağdarsız da kapitalizm var da. O ikisinin en yervedi bir yerik geçirip ikranak yervet zaten doğru doğup bilir mi? Sonra bizim aydın toporumuzu görün o. Ben okulu, ben bilimli nemet görün katlak var da yok orada. Yani kravatlı, gastuklu, kasumlu, kellesi şilyapalı kavirini. Şunu görün o. Sosyalizm, komünizm diyorlar da. O plansız komünizm, sosyalizm bolun o. Bolayanda da planı olmalı, planlaştırış demek. O yok bir bağdar diye onu kapitalizm diye de. O bağdarsız kapitalizm bolyanlardır. Onu iknalık ervedin karışımı da öğleniptir de. O öğlen bir. Özüm ikna pi. O içinde de halk yaşar. Onun birine de cellat yalak ölünün bilen o. O ağaç saklap onu zorlap almalı haklarını, emelerini. Öğrenirken burada adam yok. Sen görün adamdan 17 yıllar. Şöyle bir yerde traktör yapıp bilirler mi? Samolyot uçurup bilirler mi? Ya becerip bilirler mi? Ya döredip bilirler mi? Yok. Maşin yapıp bilirler mi? Telefon yapıp bilirler mi? Hiç. O bir zorlap pırdat demeden mesela. Birem öğrenirmeler. Kim öğrenirmeler? Ellerinden pok elini hiç verdim. Yok ortadan yani komisyon yani komisyon elini rahat yok, ellerinde rahat yok. Bağlayan adamlarına da görürler. Ola elin zırlı benimle. Bizim milletlerimizin bilmeli, görmeli, demetmeli, daha geçmeli yolu vardı.
O zatları ünt veren okulurda. O başından geçen hem ne gurbet nimetler oldu sonra adam yalak dünyaya yetirip bile nokta. Şu gündeme çıkmadı. Şu zatları düzeltip olunu onu da düşünün okulurda. Allah diye Allah senden başka adam yok seyreder yalak. Allah'a bir işi vardır. 8 milyar halk var dünyada. O yardımımız şolur yalak. Ya atı var ne bunu? Şu her kim öz başaranlı yani el cağında aşk aşağına oyup yani durumda çıkmamız gerek. O devlet kurmalı. Adam yalak. Hem eşitine fotoğraf çıkar yalak bırak etmeli. Onu bir yerine de düşmançılık deme ne şu bolup geçen rahatları 30 yılla şu düzeltecek oldu 100 yıl gerekti. Tarihte kaldı yani. Sen yüreğindeki kütü sen çağalana da deme diyenler. O geçik giden o. O yaran beceriler oluyor. Sana tanınan yara çağalan bu diyaşı nemeti olur yattan çıkan o. Artık çoğunlukluğunu kendi yatlar. Ne? Düşmançılık denen şey ekliyede. Bolmadı doğumuz, soydaşımız, tiredeşimiz olmalılar. Serheten olmalılar Arap'ta. Ne hemşi serhet olmalılar. O an bile İran'ın arasında ne hemşi serhet olmalı. Ne Şivet bile Norveç'in arasında serhet yok. Nemtlerin arasında serhet yok. Ne hemşi olurdu serhet yok da bizi serhet var yok. Kol öylesem 25 yıl beri yerler ya da atıp ayağına yerler. Bu zatlar çözmesi kıyın oluyor, onu halk kol etmedi. Şu Abdurrahman'ım şu 11'de yemek gepleşek deyip de sonra cana değil mi o da? Ya bolya. Şunu ben bir 5 minut sizden ruhsat sorayım ben bir kapı tuğdanın cevap vermeli. Bolya. Siz gürleşi verin kemiğine. Bolya. Böyle. Çoğattı. Türmeyen düğü idaret deyin yerde. Sonra inistralara daşar yurtları sivdaniye verenler son yemesi daha. Böyle uçuttu şu. Üydekler çağırıp dağıtım geliyor deyin ayarım dağıtım doğullum gelenler. Şunun da adı yürüyonu arka över arttı. Ne meşin yüzünden geliyen bunun durumuşun sahibi bir soruya olur deyimeller, ne diyecek o zaman deyimeller. Kömek sarı o izinden gelenlerin hem nemesine basıya, sussun basıya ha? Krite başlık olmadan önce dinini isteyerdi. Kim İnistan yine Sivdaniye'ye de duşlat gelenler aşavatı duşlu yatışın. Şun başlıktı. Onun krite başlık olup geçti. Avudun nefe. Ne şeyde çağırım da ağrıt kemik koyverdi şu. Ne bilen iyinden geliyor şey. Aymen adam şeyleri görecek, rahat edecek. Onun tarzı durmuşu kuturuyor. Verdi bunun yaşayışı, verdi üçün öldürüyor. Şu çaresini vurkuyor. Son çağırları demek ne meğerif şu. Ne mi diyecek bu sefer bana deymeli. O da her nereden bir yat yurtluyor. Şunun da yürüğünü tavlap yürüğünü artık koyuyor. Adam gerçekten yoktu bunun. Adamın iyi yok şu an. Sıfatı var. Adama da bir beyanat var. Yüzünde de bir nur dağılıyor. Hayvanı mevcut adam. Kimin gururun ne diyen? Kömek sardıydı mı? Kömek sarış avadan nefede başka oldu. Ondan önce dinini isteyedi bir. Onun daşar yurtluğa ait işe Sivdaniye'ye gidenler aşavatlı duş kolonunu çağrımıza aldı gelenler. Sonra duş bir yanı duruyor. Ve farsa tuğçun yanı biliyor. Neyse çağrımda ayağını attı ağrıt koyveren yani. Ben gelmeye neyim çeşin yerinden geliyemem. İran'a barmaya bir
Bu bärde durmuşlardy bu soruya. Şimdi öldürmeň oğlunu çıktık barmaya. Arkaya bana akän ağrıdık göberen yerlerken yani. Üyde ekran gelin zadı görünmüyor da şeydi. Çok üstüne näçe arda da yadılar, takrarını da bitdiler. Tarihin üstüne arda yadı. Ben yatıйхан. 3 gödekden sonra üç bitdiler şeyde. Doğuldan beri Hoğuzlar'da öneş. Taşary iş ministri ödedi. Prezidentin ödedi yemesi vardı bir bölügi. Taşary türmede yatan yemelen idaratı var. Şoňa bar näçe de şoň üstüne jalyp edenler. Hiç bir netije yetip bolmady. Demi bu düýp sebäbini ben düýünkü demämizde aýtdym, bolun ýene de gaýtalayyn. Şu aňyrda uly pasta bar da, ýani tort. O men iň aty nemelerinden aýdýan şu 300 milyard dolar çıkarıldı da Türkmenistan'dan. Ne şonu almak için şu zatlar edilýär. Yani ödüm bir topar samtyk Türkmenin eli bilen, dili bilen, okuyu bilen edilýär de. O şondan şu 300 milyarddan Türkmeni 50 milyardan yetenok da. Galanları ne daşından alýarlar, daşky işler diýelim. O bizim ne şu da atlar görmeli de aklım diyetenok da. Bu ne için bolýan hiç düşünjek bolum yok da. Yani yüzlü yani neme suwun yüzünde köpürcük var. Su nire ayakta şu tarak gidýär. O beýdi normal idili durmuşa yetip bilmeýär. Ne şolarum ne çağlarını ne teretsen yani tarif diýenin Taşary urtdadır. Türkmenistan'da oğurluğu demeligi şu taýda edýärler, pul şu taýda gazanýarlar. Toğullarını daşında toğuyarlar. Çağlar, karındaşlar daşındadır. Köpüsünün 90%. Amerika'da, Germanya'da edýän zatlaryň gaty gowy diýerler de. Bolmasa yani sen döwletin gowy diýen bolsaň çağalan gadanan pulun şu taýda demeder de. Watançy bolýan bolsaňyz özüňiz. Ne berdi Muhammed'in özüniň çağalary daşyny okuyandyr demedýändir. Ol nereye düşün ministrin çağalar daşındadır, pullarım daşındadır. Türkmenistan'da pullarını saklap bilen okulur. Saklar yalık yer değerlerini özleri bilýärler de. Beyleklerim şonu alak. O yönü özlerini de gedek gelip bu da. Ne otuduf. Bu arada gururun ettik de. Begmurat otuduf. Şu 20 noyabr o Gurnan şu afteri şu yani bir kaptalı düşman beylek kaptalı yani Peygamber Niyaz yani Türkmen başı nemetin programmasının arkitektorlarının ulu ispal nemeleri ulu oyuncular da şu apadit dediğiyle tüydün nemetini dörödün şolor da Muhammed Nadarov Kıban ornu basardı şu at bu da şu adliyenin başlığı Begmurat Otudov. Şular ne şu nemani apaditsan yatan şolar düşman formasında demedir. On demeti yetenok onun bir diyalog iş adamın toktular da içine ne emirap olsun. Anama men deyip. Hani ödlerim düştü ikide böyle Otudov'un nemetini sen ödüm gördüm. Yanında o beyleki Muhammed Nadar Krasnovodsk'da dädip ölündü. Onu da şayet boldum. O başkalarım vardır içinde. Başka da kendir. Ne Akmurat Recep var. O yerde nädip ölündürüyor diyen. Provamil Atjanova şu gibi men gaýtmakam dedi.
daşoğun türmesinde. Entegem şo Bilemem. taýdaş soradym. Entegem şo Öyle. taýdaş. Ýagdaýam. Temine sesin gelen ok, sesin eşitiren ok. Çala geliyor katı. Menin mikrofon öldü. Sapara. Evet, Şu at öldüm ne ben. hile? Şu at kovu Deme ol daş ozdamış entegem şu atam. Baba ýagdaý gowy diýerler. Dün soradym ben ona. Men de bir tane ayar maşgala veren şu ýatyn diýip oglanlarda sorandy. Filmini näwol? O açykda ýapyldy da şeýle. Şonu aňyrdy öz baýyş haty diýerdi. 3-4 tane power var diye. O bir ýaşaýyş düzeltipdir diýer. Ayarlar da kömek etdi adep şey diýer ýa-da. Hani işte kömek eder, onça pullar da bir ýerine basyp goýan. Hadaýyn hiç o zöýün da şu türmen başladım hiç sat diýer atdy. Şu padeş gelip bollap adet diýer. O realde diýer. Ýaşaýyş gasgaw diýer içinde. Pulum bolsa ýaşaýyş düzeltip bolýar diýer. Başka pullarım kendi. ayarlarda birini oğudun nepe getiren okulur şeyle. Şu oğudun nepe şu kurbağa mimini getirip näçe saklap durdu şeýde. Şonu näçinji kabrda padwaly näçe saklap durdu. Şonu şu ýatan adamym nima? Hadi. Salam men. Alo, salam. Qawminim ýaşmy? Ime. Alo. Körpe qawmy ýaşmady? Salam atyňmy? Alo. Ho, gelýär ses.